Beyik Saparmalat Türkmenbaşı adından Türkmenistan'ın baş drama teatrına Yüpek Yolu, Yürek Yolu adlı sahne oyununun görkezilişi boldy. Türkmen halkının milli lideri, Türkmenistan'ın halk masagynyň başly gahrman arkadagymyň Türkmenistan Beyik Yüpek Yolunyň ýüregi adly kitaby esasynda sahnalaşdyrylan bu eserde Türkmen Hytaý gatnaşyklarynyň taryhy döwürleri barada gurrun berilýär. Eserde Türkmen Hytaý gatnaşyklarynyň göz başyna atyrylan zümüşinden alqaýdanlygy barada prosesler beýan edilýär. Teatr artistleriniň ustatlyk derejesi sahne eseriniň mowzuunyň dolu derejede açylyp görkezilmegini şertlendirýär. Ma'lum bolýar Hytaý Halk Respublikasy bilen hyzmatlaşyk gatnaşyklarynyň hem bir tarapdan ötürilmegi Türkmenistanyň daşary teatr strategiýasynyň esasy urlarynyň biri bolup durýar. Häzirki zamanda ýola goýulan iki tarapdan gatnaşyklar taryhy taýdan emele gelen hoşniyetli hyzmatlaşyk görelgelerini esaslanýar. Tarihi maglumatlardan belli bolýar iki ýurdun halklarynyň arasyndaky netijeli gatnaşyklar taryhyň gatlaryna uzak gidýär. Täze sahne eserinde şu gatnaşyklaryň taryhylygy, onu ösdürmegiň ähmiýeti barada gurrun edilýär. Muň özi Beyik Yüpek Yolunyň orunyna ýerleşen ýurtlaryň arasyndaky gatnaşyklaryň çuňlugynyň habar berýär. Sahne oyununa gozgolýan meseleler, öňe sürilýän pikirler iki ýurdun arasyndaky hyzmatdaşlygyň umumy ösüş we hoşniyetli gatnaşyklar üçin ähmiýetlidigini has aýdynlygy bilen äşkär edýär. Şeýlelikde täze sahne eseri gahrman arkadagymyň başyny başlan asylly işleriniň hormatly prezidentimiziň başçylygyna üstünlükli durmuşa geçirilmegi netijesinde ýurdumyzyň Aziýa ýuwaşman täzetiniň ýurtlary şol sanda Hytaý Halk Respublikasy bilen hyzmatdaşlygynyň häzirki döwürde ýeten derejesi baradaky maglumatlar bilen jemlenýär. Şeýle-de eseriň ahyryna halkara hyzmatdaşlygynyň işçileşdirilmegi uğruna tagalla edýän gahrman arkadagymyza hem de arkadagly gahrman serdarymyza alkyş sözleri beýan edilýär.